Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 9-njy fevral hepleriniň meýişlemegini hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün gepleşigime özüm akbarýan. Şu günkü gepleşigimiň temasy blogerçi bolanda kim bolýar? Grażdan aktivist bolanda kim bolýar? Siýasat aktivist bolanda kim bolýar? Siýasatçy bolanda kim bolýar? Prawozащитник bolanda kim bolýar? Jurnalist bolanda kim bolýar? Ve şunu mendeş yani cemiyetiň içindäki wezipeli ýa-da statusları biz kesip geçer. Şu efiriň aşağına egerde soruňyz bolsa ýa düşünmeýän zadyňyz bolsa şu cemiyetiň içindäki wezipeli ýa-da statusly adamyň edýän işleri boýunça ýa-da şolar kimdigi boýunça ýa-da biz bilişimizden jogap beripdiler. Jogap berdi. Ine gelin başlanyň blogerçydan. Men şu temany öňem düşündirjekdim bolýan. Alisher Sahatov bir gepleşiginde, soňky gepleşiklerine Murat Ruvanov oğlu blogerçy, oňa blogerçy ýaly etmelip aýdanda men oturup oýlandym. Näçe şulardan beýle diýe. Blogerçy bolanda kim, ýa-ni beýleki siýasat aktivist bolanda kim, siýasat aktivist ýa-da siýasatçy bolanda kim diýmek adamlaryň düşünjesi kän bir uğurlaýar eken we kän anyk däl eken. Ine şoň üçin şu temana diýen Alisher Sahatowa da köp sag bolun şu temany ýartdan. Gelin indi blogerçydan başlaýyn. Blogerçy näme bolýar? Siz görüp durýsyňyz, video açdyňyz, ýa-ni YouTube açdyňyz ýa-da sosial media açdyňyz, Facebook diýdi, her hili saytlar var ýürüýdi, blogger saytlar var. Şonu açdyňyz blogger bolýar. Ne şoň esas maksat näme we şonu näme wezipen jemgyýetde ýerine ýetirýär. Gelin şunu seredelim. Blogçy diýen adam öz web tahypatyna ýa-da blog YouTube platformasynda ýa-da sosial ulgunlarda ulanýan sosial media platformalarına öz video tahypyna ýa-ni tekst hökmünde öz video ýa tekst hökmünde öz kontentini ýöretýär. O diýmek näme? Öz kontentini ýöretmek. Mümkin content diýen söz size bir az kynrakdyr. Düşünmäni content bolany bir ugur. Mysal üçin bir content diýen mysal üçin men türkmen contentini diýen. Men türkmen üçin ýa-ni bir belli jemgyýet üçin, adamlar üçin türkmen contentini ýöretýän. Ýöne men käwagt ors contentini ýöretýän. Ýöne men käwagt ýa-ni fransuz contentini ýöretýän. Ne şo contentiň içinde ýa-ni bir oblastyň içinde de ýene de düzümler bar. Ne şol content ýöretýän blogerler video ýa-da tekst contentler ýöretýär. Indi şonuň esasy maksatlary näme blogerler şuraya ýöredýärler? Onuň esasy ýa-ni adamlar habar etmek, öz durmuş tejribesini, öz durmuşyny paýlaşmak ýa-da bir bolup geçen hadiselere baha vermek we adamyň içinde bir pikir döretmek. O gyzyklandyryş temalary galdyrmakda özüň patpişçiklaryny köpeltmek. Patpişçiklaryny köpelip ol ýa-da ýa-ni berýän sadakalardan ýa-ni patpişçiň ýa-ni berýän sadakalardan ýa-da patpiskadan pul galanýar. Ýa-ni YouTube platformasyna baran üçin patpişçiklaryny köpelip YouTube pul töleýär. Ya TikTok platformasında gyzykly temalar açyp ýa-ni adamlar köp gelse şoňa pul töleýär. Şu ýaly ýa-ni blogerçilik işini apalýar we şonun galanýar. Bul bir bikamçylyk diýär. Bul dogrudan bul ýa-ni mass mediada pul gazanýan bir mümkinçilik. Şonu ulanýar, dogra media etmeden ýa bolmasa onu ýerden pul alsyn, ýyjy onu wagtyny şoňa ýetirýän bolsa bir ýerden gazanmaly bir aýlyk berýär. Ine şol patpişçiklaryň hasabyna ýa-ni näme diýär. Indi blogerçi haýsy temada çykyş edýär obычно onun esasy maksady hype etmek, hype bolany uly bir rezonans etmek ýa gyzyklyk etmek. Şol gyzyklygyň netijesinde de bir topar patpişçiler gelip like bolýar, kommentariýa ýa-da patpiska bolýar we şoň hasabyna pul gazanmak. Ine maksat. Indi haýsy temada çykyş etmelýär? Durmuş temalaryna siýasat, günlük durmuşy, siýasat, nahar bişirmek, awaglamak, bal tutmak, durly temalar bolup. Ýöne bize degişli ine biziň görüşimize degişli temalar bolup biler. Sosial jemgyýet temalary. Hal üçin biriniň agyr ýagdaýyny beýan etmek, onuň bilen maslahatlaşyp, onu bir köşeşdirmek, ona bir ýollar görmek
ya da bolmasa ine şuraya siyasi problemi boldy Türkmenistanda ya siyasi ya bolmasa bir şuraya bir hadise bolkaşşon beýan etmek. Ondan öz patpiççiler bilen habarlaşmak, olar bilen gürleşmek. Ne şu da hattaram blogçu alp bilýär we dogry edýär. Inni siyasi blogçu ve blogçyň tapawyny näme? Gelin şunu seyredelim. Gaty ýa-ni şularda ýetir etmeli. Bolmasa bir topar blogçu özüne siýasatçy diýip ýör ya da aktivist diýip ýör. Bu kä wagt ya da adamlar düşünmeye ya da şol adam intek maksadyny düşünýär ya da iki ortada dur. Kä wagt bärde, kä wagt bärde. Gelin indi siýasy blogger bolan näme bolýar? Bloggerça siýasat alyp bar bilýär. Görmüyor. Bloggerça siýasaty alyp barýar. Ýöne bizim siýasatymyzda ýa-ni diktatora garşy görüş siýasatyny, ýagny Türkmenistanyň kanunçylygyna, diktator sistemany demokratiýa sistemany goýmak siýasatyna goşulýan, goşulmaýan ony ýöneköy mysallarda görüp bolýar. Egerde şol adam siýasat bilen meşgul bolmaýan bolsa, onun programmasy, meýnamaty bar bolsa, ýa-da bir siýasat topuryny degişli bolsa, onu ol siýasatçy bolýar, siýasatçy blogger bolýar, aktivist bolýar. Bolmasa ol grażdan aktivist bolup biler. Siýasat aktivistler grażdan aktivist bolup biler. Ýani aktiv adam. Indi bloggerçy bilen grażdan aktivistin tapawyny serler. Grażdan aktivist kim bolýar we näme diýär. Şo bloggerçyny men mysal hökmünde ine Alişer Sahatowy köjek bolýan. Şo bloggerçy protestlara çykan, meýnamaty ýok, siýasatdan görüşen ýok. Diňe sosial problemler ýa-da aç kanunlara ýülenýär, aç adamlar kanunlara ýa-ni öwrülen bolýar ýa-da urukturan bolýar. Ol bir bloggerçyň bir ondan bir edilýän işi. Ýöne dogry ýa-ni 100% siýasat ýöredip, ýa-ni bir gurama degişli bolup ýa-da özi bir meýnama goýup, maksat goýup, onam ýa-ni patpiççiklere aýdyp, eger şonu aýdaýda mümkin patpiççiklere gider. Onu edeno, şoň üçin ona siýasy aktivist ýa blogger diýip bolan. Protest edeno. Mysal üçin Türkmenistanda sultanaçylygy tutuldy, onu basışlar edýär. Onu ýa-ni jurnalistler içinde üstüne topulup başladılar. Yine siýasy aktivist bolsaň hökman suratda sen eginleş ya da sen ýaly siýasy aktivist bolsa ya da halkyň içinde grażdan aktivist bolsa şoları goramaly. Hökümeti kanunçylyk çykarmaly. Şonuň adyny tutmaly, şoňa podдержка bermeli. Türkmenistanyň içinde siýasat solda ýasanlary arama çykyş edip, ýa-ni hökümete ýülenmeli. Ine şular hatda ýöneköy bloggerçyny siýasy bloggerçy ýörýär. Ve egerde şular hatda ýa-ni siýasat boýunça aktivistler gorap, türmede oturanlar gorap, kanunçylyk gorap, pravzащитаны nime edip, şonu 80-90% edýän bolsa, onu şol ýa-ni siýasy bloggerçy diýip bolýar. Onda da şonuň meýnamasy ýetenek. Meýnama näme çykarap? Ine men bir zat edýän. Men ýöne gyýyp tursam, maksatly men bir meniň ýa-ni alyp barýan siýasatymda maksat ýok. Hiç topluk siýasat däl. Şunu diýen, ertimin diýen. Käwagt men şondan diýen baýdaksy ugruny bilmeýänler diýenler. Ine şoň üçin ne siýasy aktivist, siýasatçylyk bolşak bolsaň, aktiv boljak bolsaň, sen hökman ýa bir gurama degişli bolmaly, ýa da öz alyp barýan planyň bolmaly, ýa-ni meýnamaň bolmaly. Men Türkmenistanyň demokratiýany gurusum edýär we burýanlara bilen eginleş bolup görüşýärm. Men demokratiýa guruluny açyk saýlawlar bolmaly. Türkmenistanda men şonu bolýan we men şu diktator sistema garşy diýip bir meýnamajyk kiçik bolsun, ul bolsun bir meýnamajyk bolmaly. Şoň esasyna şonu ol ýa-ni teklip edip durmaly. Hem bilen görmeli şoň siýasy aktivistligini. Bolmasa ol ýa-ni обычный blogger bolýar, beýlik bloggerçy bolýar. Indi grażdan aktivist näme? Grażdan aktivisti Türkmenistanyň içinde ýa-daşynda aktiv adamlar. Olar öz grażdan borçundan beter ýerine ýetirip, beýleki adamlaryň borçlaryny, kanunlaryny, haklaryny goraýar. Mysal hökmünde ine Sultan açýar. Mysal hökmünde ine ýa-ni Duşemow diýdi, Korhanow diýdi, Mansur Mingelow we şunu meňdeş Ovezow ine şunu meňdeş bir kanun ýagdaýda, bir düzgün ýagdaýda, bir günah ýagdaýda basylyp
kanun bozulup şu batılan adamları goğurlu hükmünde yani şu gраждан aktivistleri birini olya ve şuraya aktif olya. Ine misal için masum men gel. Gраждан aktivisti. Başka bir buluşların haklarını korudu. Şunun için bunu aktif gраждан aktivini bildirýän için bunu bastılar. Biz gраждан aktivistin nämedirini bilmem. Gраждан aktivist bolanlar sen öz döwletiň gражданini suud edýän, şoňa esaslanýan, konstitusiýa esaslanýan we adamın haklarını gorumany kömek edýän. Ya da bir kanun ýagdaýlary bolsa durýan da şoň kaçyrok bolýan. Ya da o zatlar, mesela için Türkmenin däpli suru bolsun, beýle konsertler, hereketler, yani meýnamalar, çäýerler geçirip durany özüni aktif edip şonu gorlaýan. Ve şöyle bir esasy bolýar. İki taraf ama. Çünkü ne inanmaz için çağrılar neye geçerli? Muallimler, studentler koyuyor. Muallimler o gраждан aktivistler deyip bolmak ya onun mecburi halkı boyun koyuyorlar. Onun gраждан aktivist bolmak. Yöne. Mesela için demokratiya yendi. Eğer biz kanunlarımız var. Hükümet, demokratik hükümet. Yine prezident ya bir gurumu ya bir partiya muallimleri, mektepler yürütse yine biz sizin arkanızda olacak koyar. Çünkü demokratik hükümet şuraya şu kanun çıkarttı, biz sizin arkanızda duracak koyar. Size karşı şu kanunlar, şunu düzeltmek için siz bizimle çıkın deyse, onun muallim gраждан aktivist bildir, adamları yani ki öz haklarını ya birinin haklarını koyar, köçe çıkarsa onu gраждан aktivist oluyor. Ya da yine velayette komşu okulu deyip yani bir merke olsa, şu yerde muallim olsun, direktör olsun, ya bir yeri şu adamla yığına bir kovulada adamla çıkarsa onun gраждан aktivist oluyor. Kadar aktif adam da. Yine yallak gраждан aktivist olmayanlar da. Ya da mecbur yadayda adamın kanununu bozup, olur mecbur yadayda damda üstü maşrofka hak edip çevreleri tayarlayan adam gраждан aktivist değerli. O gраждан aktivistlere karşı konstitusiyanın içinde gраждан adamın gраждан yani haklarına karşı hareket ediyor. O gayti bir düzünçlük. Yani şunu unutma. Şimdi şu bloggerçılar hayfi yani sosyal medyalar ulanıyorlar. Instagram, Facebook, Kontakt, Twitter ya şuraya medyalar ulanıyorlar. Bizim bloggerçılarımız intek onu yani üseno. Yönü YouTube'da kovuyorlar. Yani TikTok'ta kovuyorlar. Bellek geçmeli. Yani belli ki sosyal uğurlarda üsenoklar. Belli ki güçlü bloggerlar yani. Biz inni başladık bu zatlara. Benim siyasetçi olup inni başladım. Mecbur ya da siyasetçi oldum. inni başladık biz önümüzde köp zatlarda öwreneli. Bloggerçylar öz blog platformasyny ýöredýärler. WordPress, Zen, LiveJournal diýip ol bir ýiti bloggerler edýär, güýçli bloggerler. Bloggerçylar mysal üçin 1000 tane adam patbiçi bolupdylar we 150 milyon patbiçi bolupdylar. Şoň üçin ol kategoriýalara teň ýani tejribeňe we teň ýani derejäňe görä. Video platformalarda da bloggerlar çykyş etdiler. YouTube, Vimeo, YouTube, TikTok ve şunu mendeş video platformalarda çykyş etdiler. Öyle podcastlar yaptılar, yani video hosting yaptılar, video hosting hataplarına söylerler. Kara sosyal medya günün ötüye şu yerlerde de hareket ettiler. Değil mi TikTok, YouTube'ler? Yine gраждан aktivistlerden ben aytdım. Näme diýerler? Indi gel siýasatçy we siýasat we siýasatçylar vardır men görmedin. Siýasatçylar we siýasat. Siýasatçylar diýenler siýasy meselelere gatnaşan adam bolýar. Siýasatçy bolanlar. Siýasat bolanlar bir pikir öňe alınıp şu pikir ýani öňe sürilip bir türýän bolsa ýa-da ýani bir siýasy meýdançada adamlar siýasat alyp barýan bolsa onu siýasy meýdançada ýa we şu ýerdäki siýasat alyp barýan adamlar siýasatçylar bolýar. Mysal üçin bizim siýasat meýdançamyzy ine dewlet topary özleşdirdi. Öň siýasat meýdançada ýokdy. Ýöne çykyp bir-birine Hydyrowdan başlap ol geldi gawno bir-birine pok atyp, olaryň başlaryp pok atyp bir ýani arasyna dünýä çempionatyny geçirip bular bütün dünýäde Türkmene diňe gurbany bilen serdar däldi, öýlerim masar etdiler.
Ene devlete halk hareketi gelip koyununda bolly. Birlik siyasatçılar ýar bolar, medeniyetli bolýarly. Birine töhmet atman, tankit edeli gurrun yok ýöne töhmet atmaly diýip bir medeniyetli çykyş edildik, siyasat alyp bararlyk ýyllandyk we hiç kim görmedi. Bize söýüp başladylar, hemme çykyp bary, sen kim bolýan, eýle bolýan. Ýöne biz olar arbadan siyasaty, medeniyetli alyp bardyk we şol sebäpli olaryň çekilmeli boldy. Sebäbi biz adamlaryň ýani ünsüni çekip başladyk, hormatyny alyp başladyk, olaryň korkup çekildi we häzir üns veren bolsaň dine rejime töýändirler, öz aradyna ECPC sen eýle beýle diýip köp gurýanlardylar. Alaytada indikator hökmünde geldi galma boldular. Men näçip geldi galma diýen şol poklamasa bolan okşonky. Şu poklamasa çykyş eden okşon. Rejim poklaya, aktivistler poklaya, hemmesini poklaya. Käwagt men pikirden şu çykmadyk bolsa gowy bolardy. Ine onu da siyasatçı, Niyaz rejiminin siyasatçı menizatı olum şeydi. İçin yaklan şeydi. Şoň üçin şol sistemi alyp barýar, ýöne ol habar ýok. Ýewropada halkary meýdançalarına çykyş edýänden käwagt habar ýok edýän. Şoň üçin şu öňkär Türkmenistanyň ýa-da özüni alyp barýar we şo görnüşlerni söýýär. Ol gowy diýär. Inni gen siyasatçylar boýunça gurulmaly. Siyasatyň esasy maksady halkyň kanunlaryny, halkyň haklaryny goramak we ýa hökümede özgörşlükli täze kanunlary hödürlemek. Bu diýmek näme? Ne şu günde bir jemgyýetde halkyň içinde bir topar problemler bar. Mysal üçin ine Türkmenistan prezidenti Türkmenistan daşyna gitsen viza almaly ve ýa içinden deport bolmaýa, içinden deport goýup adamlar çykarmalylar, zat bir topar azat hereketlerini kontrol alýar. Ine siyasatçı çykyp birinjiden onu tankit etmeli, bile diýýär. İkinciden özü hödürlemeli bir özgörşlükli reformalary. Ine şunu etmeden halkyň ýanky tarapyna geçen de halka karşı işleýän käwagt bir döwletlerin bir sistemi onuň esas siyasatçy prezident bolýar. Prezident öz siyasatyny ýürütýär. Ve şo ýerde käwagt ýalňyş biler. Käwagt ýanky aşagda dini hökmüniň bähbidini unutman ýanky gözüňde tutup halkyň bähbidini unutýar. Ine şu ýerde siyasatçylar çykmalylar, düşündiriş bermeliler, hatlar bilen, çykyşlar bilen şonu durdurmaly ve korrektirovka etmeli. Eger şo bolmaýan bolsa, onu protest adamlar çykaryp hökümetiň ünsüni çekmeli. Proteste çykmak diýmek bir hökümete garşy däl. Proteste çykmak diýmek hökümetiň şu problema hatpet we beýlek çykyşlaryndan soň hiç rezultat bolmasa ünsüni çekmek. Şoň üçin şu ýaly protestler bul bir watan dönükler, watana garşy, Türkmenistana garşy däl, bir zat gowulaşdyrmak üçin. Bolmasa diktatura bolýar. Diktatur diýmek diktawać. Yani bir diktava dediği senin yani doğru yani şunu etmeli oluyor. Ne şu olmadı yani devlet dine kurbanını tedarik değil, devlet hemen ki konstitusiyada yani bu şartlar hemmeler konstitusiyanın demdirdik, devletin şu konstitusyanın esasına hareket ediyor. Şunun için şu yani bildirimçikler olsa ya da käwagt kanunlar tesir ediyen olsa ya da prezidentin kararları tersini işleyen olsa hükmanı suratda siyasatçılar çıkıp şunu düşündürmeli, halka da, hükümete de ve öz yankı şertlerini hödürlemeli, şunu korrektirovka eder yani. Ünsün çekmeliler. Eğer de Türkmenistan demokratik devlet bolyan olsa, onunla biz Türkmenistan'ın içinde demokratik vatan Türkmenistan hareketini kaldırırdık. Beylegi Hanav Respublikan Partiyasını kaldırırdı. Ol geldi diýen ol başga partiýasyny aldyrdy, beýlekleri başga partiýa kaldırıp biz meclise ýerdik, ýani saýla açyk saýlaw bolan bolsa biz ýani adamyň seslerini alyp saýlawa gatnaşardyk, seslerini utup meclise girip o ýerde bir ýere hormat goýup pikir alyşyp, bäsleşik edip şo ýerde bir topar Türkmenistanyň näme dogry agyr ýollarynyň alkalyp bu ýollara arkadyk we korrupsiýa ýaly tanışlyk, garnaşlyk Türkmenistanyň ötüşine täsir edýän zatlar ine şu zatlar aýryp Türkmenistanyň dine reformalaryny arkadyk. Bu serdarlyk hökümeti bolsun,
Egerde apozisiya, mecliste bolup, apozisiya çıkış edip onu yani sesi koyup, sesi utup onu mecbur etseler, serdar bolsun kurban bolsun etmeli bolýar. Kanun boýunça. Şonkunla ine şu siýasatçylar Türkmenistan goý bermeýär, yani meclise saýlawlara. Şoň üçin diňe yani öz belilen adamlaryň üstüne şolary saýlawdan geçip falsifikasiýa edip, çekip alıp meclise getirip o ýerde de robot ýaly hemme ses berýär, hiç kim karşı däl, hiç kim bir teklip beren ok. Ol bir żywoy yani diri organizm ýaly, bir ölü organizm ýaly. Düýünden işlemek. Halk maslahatlar gururun näme demek sebebi? Şunlar men Türkmenistanyna saýlawlar näme geçýär? Halk maslahatyna adamlar näme saýlanýar? Etraplara, vilayetlara, meclise deputatlar näme saýlanýar? Ne şolary öňüp durun size gelecekte şolatlar düşünürüm. Yani Türkmenistan'da realda näme geçýär? Görürsünüz. Saýlaw ady ýok. Ne şoň üçin bir demokratik sistemany goýup saýlaw geçirip istenen adam öz kandidaturasyny berip birer we şo saýlawda utan adam jogapkärçilik alýar. Halk öňünde we döwletiň öňünde şol kanunun çıkma Türkmenistan diňe üstünmeli, Türkmenistany diňe kanunçylykda ýürütmeli boyun aldy. Şonu etmeli bolýar. Indi siýasatçylar boýunça gysgaça aýtsam, men bir mysal getireyim. Alişeriň şu diýenleri Gurbanow dewlete bu bloggerçylyk bu onu etme. Doğrudan şu aydanyna bir doğru zatlar var. Käwagt biz blogger çıkışlam edýär käwagt. Onu men ýa-ni gynasam onu aýdasym gelýär. Sebebi bizim esas maksadymız halka jemgyýet bilimlerini bermek, halkyň ünnüni çekmek ve halkyň içine hökümetiň edýän näde o hereketlerini düşürüp hökümetlere ýüzlenmek. Ünçeren bolsaňyz biz Türk hökümetine ýüzlenýär, biz prezident, Amerikan prezidentine ýüzlenýär, Türkmen prezidentine ýüzlenýär, biz ýüzlenişler edýär. Şo ýüzlenişler biz etmez, yani biz siýasatçylar. Onu bloggerler etmez. Onu ýa-ni građan aktivistleri edibiler ýöne onun arkasında ýa-ni uly bir gurumy ýok, uly guramak üçin uly agzalar ýok. Onun çağrışyna käwagt ünsünmelerini gynatapdy. Ine ünsün, mesele görkedeň näçip DBT halk hereketi bu bloggerçylyk däl, bu hakyky uly siýasat hereketi, siýasat guramasy we şonu alyp barýan adamlar, ýa-ni siýasatçylar. Bir minut. Men nimeni açayım bir minut. Videonu görkedeň. Yan kaydışmayalı. Egerde siz siyasi gurumy boljak bolsaňyz, ýa siyasi aktivist bolsaňyz, sizin diýmedim diýende şu ýaly saýtyňyz bolmaly. Ünsürüm. Ine saýt. DBT halk hereketi näme blogger däl, ýa onun ýoluşy blogger däl, ýa bloggerçylyk däl. Ine bizim saýtymyz bar. Biz uly siyasi akçylar geçirdik. Köp geçirdik. Uly siyasi akçaň biri, çünki dünýäde hiç kim geçirmedi. Biz saýlawlar geçirdik, elektron saýlawlar geçirdik. Biz şu hemme zatlary öňe goýup, ýani hemmeler şu özüne men prezident boljak diýse, şonu saýlawlara goşup, şoň ýani seslerini, hemmelerini ýygnap, hemme sesleri ýygnap biz hakykaty görkezdik. Kimin ýygynan kim dur, kim näme hödürliýär, ýene käbir bloggerler, aktivistler, građan aktivistler ýa-da dalaşýarlar üns bermän öz propagandasyny ýürütmedi, ondan käbir sesler alınmady. Ine biz giýje bunu diýişdik de biz ul sesler alyp biz Serdar Berdimuhammedowy ýendik. Saýlawda. Ine biz şoň üçin prezident saýdyny açdyk we şu ýerde ýürüýdi. Her bir prezidentin ýerine bir gurumy bar, siýasat gurumy. Ne siýasat gurumy DBT halk hereketi, politik platforma diýende. Ine açdym, ine şu ýerde durly dilde, ors diline, ingilis diline, türkmen diline bolmaly. Bizim siýasy hereketimizin meýnamasy bar. O diýmek näme? O diýmek biz çıkışlarımızı yöne edemde bizim maksadımız var. Ne şu siyasi meýilnamada bizim siyasi meýilnama ady
öýe gaýdyş ýol возвращение домой diýip ýa-ni goýduk we şo ýerde hemme siyasi özgürlükleri Türkmenistanda nähil biz siyasi özgürlük edip berýär halkynda nähil halk ötürür, döwlet ötürür. Biz näme halkyna garanti berýär. Ne şu zatlary ýazyp, şonu beýan edip, pikirlerimizi östürüp, şonu beýan edip ýazdyk. O kabillerden. Bizim etçek zadymyz. Bizim maksatymyz näme? Ine o kabillerden dürlüdürlerde ýazylýar. İkinci, biz şu saytymyzy ulanyp, ine şu ýerde, ine mysal üçin döwletiň ýolbaşçysy hemme danylar bar. Isleň adam öwrenip biler, isleň adam görüp biler. Şu adam kim? Şu näme hödürlýär? Şu hereket kim? Bu hereketin ýolbaşçysy kim? Näme diýär bu hereket? Ine geçirilen saýlawlar boýunça biz bu materiallary berdik, ine kommunike, hökümetiň näme reaksiýa berdi, hemme zatlar düşündirýär şu ýerde. Şu geçirilen saýlawda. Ine biz teatrikler bar, siyasi teatrikler, unutmayalım. Şu ýerde какой позор. Ine Berdimuhammedow näme geldi? Mysal üçin Manaka geldi. Biz şonu ine men şu statýany ýazdym, Prins Albert ine bu nähili bir ýa-ni aýypçylyk, какой позор. Prins Albert dünýäde ikinji diktatorlugyny gurbany Berdimuhammedowy bu kampaniýasynyň ýa-ni pul bermek üçin kabul edýär diýip biz şunu Frans diline, Rus diline bütün nemeler ýaýratdyk. Ne türkmen diline de bar. Ýa-ni Prins Albert'i ýerdik. Bir topar Eurodeputatlary ýerdik. Şunu ýaňlatdyrdyk. Ne şu saýty senatlary bolýar, Eurosenatlary bolýar, Amerikan senatlary ýyllarca biterdi. Ine başga teatrikleri tersen последний новости. Ne mysal üçin МВД России подвело итоги операции нелегал. Şu bizim migrantlarımız boyunça informasiya. 7 Türkmenistan gраждан tutuldu. Yine karar şu ýerde siyasi ve halka gerekli her hil hadiseler biz beýan edýär ve şonuň siyasi tarapyny düşündirýär. Yine duşlar boyunça mysal üçin ikinci duşlar. Näil duşlar niýede boldy? Yine biz ýazýar. Yine şu Amerikan senatynda boldy. Yine şu Türkiýede boldy. Men barhaýdan da mysal üçin oğlanlar bilen duşup şöyle yani birinci Ağustos'ta protest ettik. Ondan sonra men gitmeli boldum. Ya işim var, bizim var. O zaman yeni bir hepte almaka gelip şöyle oğlanlar bilen bolup biz advokatlara, notarius, dokumentler taýýap prokuratura tapşyrdyk işleri. Ne şu arada ine turatları var. Kim bilen duştuk, näme boldy? Hemme zat ýazyldy. Son mysal üçin çıkışlar var. Yine bizim çıkışlar. Yine ABS'de çıkışlar. OON'un näki gurumada çıkışlar. Şöyle çıkışlar var. Ondan sonra vstuplение. Şu bizim hereketimizde koşulacak olsam nähili agza bolmaly. Ne şu arada gurum berýär. DVT barada gurum berýär. DVT näme diýär? Ondan sonra pardon. Hemme ýa-ni duşlar boýunça siyasi akçalar boýunça DVT-niň ine adam hakları boýunça informasiýa berýär. Geçirilen ýa-ni geçen zatlar boýunça berýär. Türkmenistan boýunça ine bizim efirlerimiz boýunça hem informasiýa bardyr. Şu bizim saýtymyz ofisialny o ýerde bizim mailnamamız var, o ýerde bizim edýän işlerimiz var, o ýerde bizim agzalarymyz görüp biler materiallary nähili yani adam bolýar, näme etmeli ve şunu şartları yine kontaktlar var ýürütü. Kontaktlarda gatnaşyp adama habarlaşyp biler. Yine donation dep biler. Şu donation'dan ýazylýar. Yine şu ýaly bizim siyasi plaşatkamyz var. Siyasi plaşatkamy. Yine şu ýaly siyasi plaşatka inter siýasatçylaryň arasynda hiç kimde ýok. Türkmenistan'ın siýasatçylaryň arasynda hiç kimde ýok. Guruma ýok ofisial registrasiýa edilen ve alyp barýan siyasi akçalary ýa-ni siyasi platformasynda ýa-ni saýtda görkezilýär. Onun daşyndan bizde ine öz ýa-ni saýtymyz bar. DVT saýt ýa-ni 3-nji saýt, 3-nji YouTube kanaly bar. Siz bilýänsiniz. Siz bilýänsiniz.
Ne misal için benim kanalım, yine benim kanalım, eğer çıkıp durun kanalım, yine benim kanalım, yine senin görülürsünüz. Şöyle meni yem ne açıdan video ettim. Yine şu videonun siz görün olsanız şunun 89% siyasi çıkışlar. Cemiyeti yaptığı kovuluşturmak için, cemiyete bilimleri vermek için. Yani kayvat TikTok'tan videolar alıp düşündürüyen, ne yapıp düşündürüyen, birlikte cemiyetler var. Misallarını bizim cemiyetimizde okuyor, bizim cemiyetimizde üstüce koyar. Şu tipte bir bloggerçılık ediyor. Bundan bir yönü gurlayıp dursak, halkımız kayvat düşünmeyez ya, siyasi, cemiyet taydan katı düşünceler biz kaldırma şu düşünceler. Ne cemi men 2 oğlu video ettim 4 yıllar. Şu videolar yine siyasi videolar arasında bir 10% başka videolar vardı yönü 90% siyasi videolar. Onun dışında DVT kanalım var. Yine DVT yapsam. Ne DVT halk hareketi. Eyem 3. kanal mı 4. kanal. Onu yaptılar. Rejim edip yaptı. Yine şöyle çıkışlar var. Biliyorsunuz. Bu kanal men yürüdüm o. Bu kanal bizim aktivistlerimiz yürüdü diye. Yine şuraya alayım. Ondan sonra Facebook'ta var. Mesela şey Facebook'ta da var. Bir karar sosyal medyalarda yankı nime ba bizim yankı sosyal medyalarda yani Facebook'ta, TikTok'ta, Twitter, X'ta bir topa sosyal medyaları yürütü. Adam yürüdü ya, bir makalalar veriyor, şol yürüdüp bağırlattı. Ondan ne diye teori halkar kurumu şunu söyledi. Yine siyasi kurumu bulmak için siyasetçi bulmak için birinci siyasi kurumman olmalı. Yani bir siyasi harekete değişim olmalı. Bunun için devlete halk hareketi ofitsial registrasiya edilen Fransa'da yine Crimson Center Muhammed Böcün hareketi onun Kanada'da yine suyun fıklığın kıyın bilemok, eştemok geldik her yılın kıyok. Ola pravzaşit kurumu siyasetçi düşür, bloggersun düşür yani alt bariyan yani nimeti pravzaşit boyunca öğünü koruya. Hem ediyen kararlar din öğünü korumak boyunca yani siyasi çıkışları ya da diye düşür yani siyasi maksat düşür yani çıkışı denen men prezidentlik ya başka buluş bana düşünmek şu ayyan altlarını ediyen işine neyeme maksadı var belli de yine bizim maksadımız demokratik olmak her çıkışımızda men diyeceği akıl sapar din ait geliyendir demokratik platforma değil onun neyemesi diye yönü pirzahvat edecek oluyor kurbanına öyle gelecek oluyor onu neyeme veren olatlar biz adamına hak veriyor sayılı geçip öz sistemi isteyen adamı saylama. Öz maşgalasından sayladım. Komşusunu sayladım. Kim sayladı? Şunu sayladım. Yürü sonra talep edilir. Şol adamdan. Biz saylamasa Putin saylıyor. Yine onu tapağıdı. Yani şunun için siyasetçi olsam, siyasi uğraman olmalı, siyasi meyinnaman olmalı, siyasi alıp barayan akçalan olmalı, halkara katnaşıklar, mass medyada halk bilen işlemeli, siyasi akçalı geçirip durmalı yerlerde yine bir protestler yaşayıp Türkmenistan'la yani yardımda olsa yani Listovkar olduğun işte videolarını koyduk, nemi verdik. Son siyasatta tutulan adamları, siyasi tutuda tutulan adamları korumalı, protestler etmeli. Yine şunun hemme karakter dağıtlarını edik geliyor. Şunun için bir siyasi kurama ve yoldaş kuranlık siyasetçi. Yine ben şunu başka adama diyebilmek Muhammed Ağa yani ediyor şu dağıtları akıl para ol jurnalistçilik ediyor. Yine jurnalist ol adam haklarını koruyor. Yine şu bir boşulup bir topar bloggerlar boşulup yine bir demokratik platforma alt bariyer. Demokratik platformanın esas maksadı Türkmenistan'da demokratiyani oymak. Mesela için
Allah'ım Murat Rahim jurnalist hökmüne alıp barya demokratiýany goýman näme? Putin ýaly bir zulüm ýaly sistemany goýmak ýa-ni öňkü diktator sistemany diňe adamy çalşmak etdi. Demokratiýa diýip öňe çykany gaýty demokratiýany gömkün otýar. Şoň üçin biz nimäň aýdyşýaly? Yani Churchill'ın aýdyşýaly demokratiýa iň bir nejit sistema, ýöne şundan gowy sistema, şunun içerli hiç bir adam tap bilmedi. Gynnatam. Sebäbi nejitliği näme? Sen ýalňyşlyk etsen, halk böküp çykýar, aýdýar seni suwda batýar. Mysal Sarkozyny häzir ýa-ni 1 ýyllyk türmäge nimetdiler. Olam ýaşy 74'den geçen soň ona ýa-ni ruhsat berdiler, aýagyna ýa-ni ýürüýte kesitlenýän nimäni goýýarlar, ýa-ni zynjyr goýýarlar. Şo zynjyr bilen gelmeli, oňa ýa-ni bir perimetrden çykmalyar, öýünden çykmalyar. Bir ýere gitjek bolsa da prokurora hat ýazmaly, prokuror ruhsat bolsa, ruhsat berse ýa sudyýa ruhsat berse çykmaly. Ondan çykmalyar. 1 ýyllap ýa-ni ýapyldy. Telefon gepleşikleri hemme zatlar diňe türmede ýaly. Ýöne daşynda. Ol siyasat şu için bir pazor, unizitilne, yani bir maskaraçılık. Şoň üçin Sarkozy, häzir Macron'dan terdin, bu torar bolayım türmäge basalar. Terdin Trump'a. Bir topar zatlar edýär, Trump'ın yani 34 sany cinayet maddasynyň bozanlygyny suud tasdik etdi ýöne şu suud tasdik edenine aýdýar, prezident bolan üçin bunu bas bilemdi. Häzir prezidentim otursun, galdyrýarlar işini. Demokratiya bolan soň näil diktatura özüni ýa-ni näil diktator bolup alyp barsa, şonça çap bunu işden aýrýarlar we şonça işini bolar. Ine şol. Sana mümkinçilik berilmeýär, öz direnini etmek bilenini ýok. Bilenini etjek bolsaň, ýanyna kollegalar bilen paýlaşyp, mailnamany öňüne halkyň bunu goýup, halkam şonu tasdiklap, sana sesler berip, senim saýlanyp, sen şondan çykmalyar. Şoň üçin halkyň döwleti kontrollugy diýilýär şu. Şoň üçin kim egerde ýöne görüş beren bolsa, syýasy maksatları ýok bolsa, ol näme görüşýär, kim üçin görüşýär, belgisi ýok. Egerde biri syýasy maksatlaryny goýup görüşýän bolsa, şoň syýasy maksatlaryny öwreniň. Mümkin ol bize zulüm geçirecek. Mümkin şu gelecek zulüm, mesela şu geldi keriz fiyal. O geldi keriz gelecek bolsa goy burwany bolsun. Burwany näme bolsa da açyk niýazdan işledi, ýa tejribesi var. Bolýa hiç şart eden o halka bir mümkinçilik berýär. Ýa-ni açyk demalmana o da gelaýsa ýumrak hemmet. Şoň üçin biz öz ýolbaşçymyzy halk taýlamaly. Halk kimi istese şonu goýup biler. Ýalňyşmy biler. Onu tapaby ýok. Ýalňyşda Trump'a ýalanlaşdymy? Ýene aýrar gerek bolsa. Ýene aýdyp gelýär. Siýasatçy. Siýasat hereketde bolmaly. Siýasaty alyp barmaly. Siýasaty mass mediada, ýerlerde alyp barmaly. Ol hökman bir gurama degişli bolmaly. Şu guramaň maksatnamalary bolmaly. O maksatnamalar halka ýetirip durmaly we şu hereketin agzalary bolmaly. Şu hereketin agzalary şu maksatnamany golýan, Murat Ulwanyň gollany bir topar ýa-ni haýpa fiýal bilmeýän adamlar Murat Ulwanyň gaşy görüşýär. Menim ideýalarymy bizim aktivistlerimiz golýar we şu ideýalar şu adam ýerine ýetirip biljek diýip meni gollap ýa-ni biz bile barýar. Men her wagtda aýdýan, menden ökde adam bar bolsa kyn görmän alın roly ideýalarymyzy korrektirovka etmeli edeliň de öňe gidelim men ikinji planda işleýän her wagtda öldürýän gynnatam şunu içerli ýa-ni boyun alýan adam ýok häzirlikçe ýeti çykdy bolar. Indi siýasat we siýasat alyp adamlar boýunça biz düşünürdik. Türkmenistanyň opozisiýasy içinde daşynda ýa-da Türkmenistan hökümetinde siýasat meýdançy bar. Türkmenistanyň hökümetiniň içinde siýasat içinde meýdançy bar. Ve Türkmenistan'ın daşında yani bütün dünyada opozisyon siyaset yani platformu var. Yani şu yerde gidiş yerler adamlar doğru diye. Men mesela şeyin birinyen kaçanlar bolca geldikeriz, olsun beylik, olsun tabağı yok. Bir medeniyetine çıkıp öz siyasetini yürütse biz birinyen. Bir gidişeriz. Kevlilerde birleşeriz. Koalisiyalar. Kevlilerde karşı çıkar.
Bu normal mi? Bu demek hemmemiz ağzı birleşmeli, bir yoldan yürümeli demek, onda siyaset yok. Hükman siyaset, her kimin düşüncesi ayrı, her kimin fikri ayrı, her kimin meyilnaması ayrı. Bu normal mi? Bolmalı şol. Yöne, şunun kunna. Kaçanla hemme haklarımızı alıp, korrupsiyanı üstürüp, Türkmenistan dağıdıp, çüğredip, yıkıp baryan zuluma karşı gidip kalanlar, biz köp öz planlarımızı açık unutmalı, birleşmeli, şuna karşı vaktlayınca birleşip, ya koalisiyalar görüşmeli. Yani şunu biz her vaktim çağırıyor. Şöyle yengeli, ondan sonra her bir partiya, şöyle yani partiya açmağına ruhsat verir, yenileştirilir. Açtınlar, milyon partiya olaydın, tapağı yok, açtınlar. Görüştünler, neyce köp görüş, neyce köp teleziba, dava değil, bu telezibidat, bolmalı fikirler gidişmeli, yani kovusundan kovusu yenmeli. Şunu biz koğulamalı. Şunu çıkıp olur. Özümüz fikir edin. Men şunu aydamda özüme konkurensiyalar dörür diyen. Etsin, bolsun, men yenileyin, menden kovuz çıktı mı? Utolu, alalı. Hemmemiz utuyaz. Dine men ne? Utsam, ya men yenilsem, men yenilem o. Hemmemiz utuyaz. Sebebi Türkmenistan'a barıp biliyaz. Vizasız çıkıp biliyaz. İstedik vakit pasportunu çalışıp biliyaz. İstedik vakit bir içinde zavod, fabrik, gruplarda işlep, vatanlarda gezip biliyaz. Kvartirat biliyaz. İnvestisiya etmeliyiz. Bir topar zatları içinde arkayın ediliyet. Ne yapıp etmeliyiz? Bizim vatanımız, bizim atava oranında oyun yerlerimiz. Kim olur? İksan maşenik. Yani Serdar ve Kurban Bermuhammed. Kanunları bozayan, konstitusiyan dip kılyan adamlar. Ne yapıp ediliyet? Ne şunun için siyaset ve siyasetçiler düştüklü mükadiyen kıynansak da şunun siyasetçiler bazı siyaset hareketleri ve siyaset kurumları az kıynansak da yine şu bir siyaset meydançalarını dörüttük. Yine şöyle siyasetçiler, siyaset hareketler, siyaset partiyaları görüşmeli. Öz aramızda ve zulüm ağaç. Yani şunun konuda esası böyle zulüm ağaç görüşmeli. Şimdi bundan başka pravazashitlikler var. Men vaktim çekli, köpe gitmeyin, başka efirim var. Pravazashitlikler. Pravazashitlikler adamın haklarını, hukuklarını koruyan adamlar. Onun hiç yıl hakkı yoktur. Yani politika etmeyene ya boşulmalı. Şun kunna özüne pravazashitlik yani inimiz alçın. Dazar kella hamli adın yazma şunu. Anadolu Hacıyev. Yine hem neme diyadi, hem politika boşuluyor, hem aktivistler kontrol ediyordu. Hayır, ön kuyalı Merkez Bank'ta işleyen yani hem kontrol edecek oluyor. Onun azatlığı doldurdu. Onun reaksiyon verildi, siyasetten gitmeli oldu. Ya da pravazashita ya da siyasete geçmez. Hem iki yerde olup bilen o. Yöne siyasetçi pravazashita koşulup bilir, kanunları uğrap yani nemen koşulup bilir. Yöne onun esası içinde. Yöne adam hak hukuklarını koruyan siyasete koşulmanın hakkı yok. Gelip öz fikrini aydı bilir. Yani kanunlar boyunca adam haklarını korumak boyunca yöne siyaset yürütmeliler. Men adam hukuklarını koruyan ve yine men siyasata koşulyan deyse yanlış onu bilen o, ediyen işini bilen o. Şunun için olur grantlar alya, olur yani subsidiyalar alya doğru verilmeli, alınmalı, olur görüşmeli, olur rejimin günden görüşe adamlar koruyan, olur pul olmasa olmayan, olur hareketlerine. Yöne partiyalara ve yani hareketlere hiç kim pul vermeye, ol ağzaların pulları. Yani ağzalardan gelen pulu hareket ediyor. O hiç kim subsidiya, hiç kim yani neme vermeye, grant vermeye, eğer de adam haklarını korumasa. Yine şu yani yağdaylar siyasette. Şimdi siz misal için bir Türkmenistan'ın rayeti. Men siyasete düşlem yok, men bilem yok. Teyade gelenem önkü almor diyemez misal için. Uğranın seyredim, siyaset kim alıp barıyor? Şu devlete deyip öğrenmek kim şunu? Öğrenin dokumentlerini, saatini gelip, diyen dağıtlarını sonra verin, dağıt edin, gürleşin, can edin. Her çıkışımda benim telefonlarım var. Can edin, gürleşin, bilin, sonra verin, tankid edin. Yani gürleşin, eğer de şu siyasi hareket, sizin arzularını değil, başına baracak olsa, yerine getirecek olsa, onunla deyimet, siz siyasete koşucu olsanız gelmese, ağzam olup küme ödülersiniz. Yani yöne padiyaj hükmünde pul verip bilirsiniz. Yine
Türkiye'de bütün dünyada şey şu. Bizim bir aktivistimiz de Türk'ün bir patronu nittir. Yine sen ne şeyden Türkmenistan'a gidip bilen o kayıtacak olan dedi ya. Sen bir halk hareketinin ya bir partiyle işleyen yok. Bir partinin podдержка edeyim yok. Ağda töleyen yok. Adı ne eleyecek? Sen yenilmeyen. Sen orada golub veren o. Ne söz golub, ne pul golub, ne yankı mass medyada golub. O sen ne eleyecek? O sen ne yapıp sen durmuşsun goluştun? Ne yapıp seninle kanunlar işlesin? Ne yapıp seninle adaletlik bozdun? Sen işaret edem o var. Yine şu yani, men hem bizim vatandaşımız çağırıyor, özümüz sayılan hareketleri, siyasi aktivistleri, siyasetçileri ve şolara yardım vermek. Şolar sizin haklarınızı siyasi uğurda, yani profesyonel, güçlü derecede rejimin önünde korabiliyor. Öz-özümüz korap bilmekten. Misal getireyim. Yine bloggerçılar uyuşup halk kaldırıp barıp yenge. Son yani. Meynama yok. Bunlar hiç kim siyasetçilerden tananır. Siyasi bir devlet eline verilirse, o yukarı 10 kilometrede bir İsrail'in turlarını eline veriyor. Ne edecek? Bilem okuyuşlar. Senin katastrofa hak ediyen devletin. Siyasetçiler gelmedi. Siyasetçiler gelip o pişi направление kefitti. Şu направление'de meynamatını önünden aydıp gelenler var. Ne şoları yüldürmeli oluyor. Siyasetçiler yani şu gayga gitmeli oluyor. Yine sen bir gayga zahvat ettin. Şu turvalına sürülmeden, geodeziyanı bilmeden, astronomiyanı bilmeden, geografiyanı bilmeden, ne tutacak, ne atacak o gayga? Şuraya siyasetçilerin öz yerine gerek, bloggerçilerin öz yerine gerek, grajan aktivistlerin öz yerine gerek, her kim öz rolü var siyasette. Şol gerek. Yine jurnalistler boyunca aytsam. Jurnalistler bunun esası nemeti massıvı, yani mass informasyonu alıp barıyorlar, o yerde rastlıyordunu geçiyorlar, yani gözlük ediyorlar, hakikat tapıyorlar ve halka beyan getiriyorlar. Onlar mass medyada işlep bilirler, onlar televizyon, o yerde bu yerde işlep bilirler. Onlarda akreditasyon olmadı. Ben jurnalist diyen adama, daha şey anlamaz takayım, Çekya'da gidip ürünü jurnalist hükmünde birlik etmeliler. Çıkış edenine, yani QR kodda görkezmeli, yine men registrasyon, men jurnalistim. Ayönü öğrenim, men jurnalist, men blogger, men tiyatrçı değilim o. Biz registrasyon edip, statusumuz var, ofisyal, yine şundan men öğrenme, tiyatrçı değilim. Yani men bir hareketin yol boşta ofisyal. Yani Fransız hükmünün önüne cevap gerçeklik adam. Yine şuraya adaylar, misal için, şunun için bir Nemis alim vardı, Max Weber'in deyip, şolay yardı, o siyasetçi, siyaset üçün yaşayar. Ervet siyasetçi, siyasetin hasabını yaşayar. Hormatly vatandaşlar, şunun men öz efirini muhtaryan, men Alişer Sahatova cevap berdim deyip pikir edýän, egerde cevabım bir düşünkirek bolmasa ya da bir size anık bolmasa, şu temada siz bana şu videonun aşağına öz pikirini yazıp bilersiniz, ya yanlış yerim olsa, ya tekliğimiz olsa yazıp bilersiniz ve siz bize her vakt yol görkezip bilersiniz. Şundan biz efirimizi tutarýar, sizin hemmäňize birinji men Cantal Karboladyan, yeni bir taýatdan men başga efirim bardyr. O ýerde biz aktivistlere karşı görüşýän boýunça gurulma ederiz. Olur boyunca da biz gurulma edip halka getirmeli, halk şu anık görmeli siyasatta, yani siyasi meydançasında bolup geçen dağıtları anık görmeli. Hoşsağ olun, inip gepleşip görüşelim.